Arkadaşlar Gahrman Ferdarmyň başçylygyny ýurdumyzda gazanlayan ösüşlere münasip goşunt goşýan hususy düzümleriň biri Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy täşkil hususy kärhanasydyr. Ýokary hil önümleri bilen adygan kärhana Pähim paýhys ummany magtumly Prag ýylyna täze üstünliklere umtylýar. Polisiýen torabalaryň araççylyk serişçileriniň we hojalyk himiýasynyň önümleriniň önümçiligini, ul üstünlikleri eýe bolan hususy kärhananyň döwrüwap önümçilik toplamy, ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň şägindäki Senagat zowlugyny ýerleşýär. Germaniýanyň we Türkiýanyň döwrüwap tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan önümçilik toplamynda işler faýdalaşykly alınıp barylýar. Araççylyk serişçileriniň öňürýän bölümde şahsy araççylyk serişçileri, dürli ölçekdäki çeýgili süpürgüçler, gapgaç ýuwjy serişçiler, soğuk savunlar, köpürcükli savunlar, atırlar, yakımlı iýserjiler, egin eşik ýuwlayan ferişteler we hojalyk himiýasyna degişli beýleki önümler öňürlýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasy we tebigy baýlyklar taşyýtly peýdalanma niýetlenen önümler öňürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Muňa mysal hökümine bu ýerde öňürilýän köpürcükli savunlar peýdalanylanyna sarp edilýän suwuň 30 götermeli taşyýtlanýanyny bellemek bolar. Antibakterial serişçiler hem ýürüýti düzüm esasyna taýýarlanyp barlykhanada barlanandan soň degişli enjamlaryň kömegi arkaly dürli ölçekdäki polipropilen gaplara goýulýar. Täşkil hususy kärhanasy önümleriň görnüşlerini ýygyderli ýokulandyrmaga aýratyn ähmiýet berýär. Kärhanada öňürilip başlanan täze önümleriň hataryny renkli we ak egin eşikler üçin niýetlenen suwuk ýuwjy serişçileri, aýna ýuwjy serişçileri we çeýgili süpürgüçleriň täze görnüşlerini görkezmek bolar. Kärhananyň önümçilik kuwaty bir aýda ýuwjy serişçileriň 900 tonasyny öňürmäge mümkinçilik berýär. Pähim paýhys ummany magtumly Prag ýylyna täşkil hususy kärhanasy öňürýän önümleriniň görnüşlerini hasam köpeltmek maksat edilýär. Ýakyny kärhanada dürli görnüşli iýserjileriň we egin eşikler ýumşatyjy ferişçileriň, otoglara ýakymly iýser ýaýrajylariň, awtomobiller üçin ýuwjy serişçileriň önümçiligini ýoly goýmak meýleşdirilýär. Alymy barlalary we tejribeler dayanýan dörejlikli gözlegleriň netijesinde öňürilýän önümleriň görnüşleri ýygyderli köpelip hilem ýokurlanýar. Hususy kärhananyň önümleriniň halkara hil we hukuklyk standartlaryna laýyk gelýändigini tasdiklaýan we işleriň hukuklyk talaplaryna laýyklykda ýola goýulýanyny tasdiklaýan halkara şahadatnamalaryna münasip bolmagy, türkmen telekeçileriniň barha kämilleşip, dünýä standartlaryna laýyk gelýän önümler öňürmek boýunça öňde goýulan wezipeleri üstünlikli berjädýändigini görkezýär. Täşkil hususy kärhanasynyň öňürýän önümleri diňe bir iş şerki bazar üçin etmän eýsem Özbegistany, Azerbaýjany, Gazagystany we Gyrgyzstana da eksport edilýär. Dördürýän giň mümkinçiliklerden göwnler galkynýan işewler mundan beýlägim importyň ornuny tutýan we eksporty niýetlenilen milli harit nişanly önümleriň öňürüşini ýokurlandyrma arkaly ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ötüşine münasip goşunt goşmagy maksat edilýär.